Assalamu alaykum. Internet taqiqalar arqaly Jeyhun Production ýokary hili video ýazgylaryny ýerleýän hormatly tomaşaçylar. Ine bugün bu surpriz hyzmaty ýene bir ýeşlerimizi begendirmek üçin ýola düşdük. Ýagny bugün biziň ugurumyz Jeyhunjanyň öz owaty, ýagny Nazly Gylyjew geňeşligi Rossiýa döwletine halal zähmet çekýän Rowşanjanyň adynan onun mehriban kıblatyny, ýagny kakatyny çarýar agamyzy 60 ýaş ýubiley doglan güni bilen gutlamak üçin begendirmek üçin geldik. Galy berde hemme maşgala agdalaryna Rowşanjanyň adyndan ene görüşüňiz ýaly bir näçe sowgatlar bar. Odan fırsatlar tomaşa edin. Ene biz geldik. Mendile häzir galanam Jeyhun Production size görkezýär. Ýörünni. Gideli. Köp gürlemäli. Ýaşyň san aş üstüne diye. Bir sabak salalyň. Naharym ýyp oturan ekenler. İşleňiz açyk bolsun, aşamaňyz aýrly bolsun. Hemmeňizi Sarýar agamyzyň döwletli ojagyna hoş gördük. Salamu alaykum. Ezeke, salamu alaykum. Sarýar aga ýaşyňyz ýyp bolsun, görjeňiz bolup bolsun. Döwletiňiz mydama ýada bolsun, taçaňyz şuraýaly toýa ýazsyn. Sizi Rossiýa döwletiniň mehriban ogluň meňem işleşim Rowşanyň adynan gutlak geldik. Hem ýegenim. Bir sabak salaly Rowşan üçin. Rowşanyň adynan duýdaňyz bir näçe sowgatlar bilen geldik. Birinji seň sowgatlaryň olsun. Mene Rowşanyň adynan şu sowgatlaryň hemmesem saňa nesip etsin, gül oýnap, geýmek, toýa geýmek miýetler etdinine. Olardan başga-da, bulardan başga-da bunam alaňyny. Mene ýüri teseň üçin süýjülük torty. 60 ýaş ýubiley doglan güniňe. Ýene bir sabak salar şu tort üçin. Şerde duralan hemmesi size sağ olsun aýtmaly. Siziň arkaňyzdan Rowşan hemmesine sowgat ýollatdy. Hiç kim galmasyn diýdi. Bir maňa degişli adam bolsa goýber diýdi. Mehriban käbetine ene muň nämetiniň anlaň öz gowulý. Aýtmak gerekde her surpriza aýtyp gelýän mägelje. Ejeke. Ne diýetsin? Gül oýnakaýyn. Ene bir mehriban dogonna. Gülzada. Mehriban geline de var. Ha, bolýar birinji doganlaryna bereýin, ne mehriban doganna. Gültäze mehriban gelini. Ýani ýollaşy. Gelgelje. Ene mehriban ýollaşyň Rowşanyň adyndan sen gaýnataň doglagyny size sowgat. Ene Rowşanyň ýegerleri we Ziwa gödel meňem dogallam Muhammed Nur. Hani? Muhammed Nur uklap yatan eken. Belaýada ýoňarna. Kim? Bilem Jemşide, mehriban initine.
sowgat kän. Hemmesine hökmen bermeliydi. Ana. Rüstem'e oğlu. Resula, Ruşan'ın oğlu. Reyhan. Ha, Reyhan berdi mi? Bak, men ýagry. Bilem Gülruha. Ay tuvalama. Sowgat almaň alamamy? Bir sabak salmanma. Ýaşyň uzaýym bolsun. Diňe sowgat däl, esasy ýürekden çykan dilek, şeýlemi? Ruşan bir gow dilekleri ýolady. Qara bir söz aýyp boljak däl da, hemmeňize ýaşyň uzaýym bolmagyny siz ýene 60 ýyldan size 120 ýaşasaňyz, biz hem şoňa şaýat bolsak, hemmeňiz şaýat bolsak, Ruşan jana maňa serli gelir, tagaman işlemegine mardy edýär. Janyň sag bolanda birinji mihmanlaryň dilegini dinläli, soň siziň arzularyňyzy dinläri. Şäher ýaşyň uzak bolýan, görewliň ýaşyny bersin, elmizden şeýde toý bolsun, uzak ýaş bersin şäher. Al şäherim, ýaşyň gutly bolsun. Uzak ýaşamak ne diýersin? Owa, gelmeler, şularyň çağlaryň bagtyna gowanyp ýaşap, şularyň hödüýüni görmek ne diýersin? Owa, hara şonuň hem hany sürprizlerini gutly bolsun, hem oň bolsun. Oňam jan sag bolsun. Hem men oýnaşynaly toýlary bolsun. Ene ýurjym çarýar, hem klassdaşym çarýar. Al doglan günüň gutly bolsun. Owa ýaşyň uzaýyn bolsun. Allah jan şu çağlaryň, agtyklaryň, çoğuluklaryň bagtyna, tagtyna gowanyp ýaşamak nesip etsin. Güler ýüzüň elmedame gülüp dursun, saçagyň toýa ýazylsyn, yrfanyň döwletiň artsyn. Rewşenjan, senem goýberen sowgatlaryň gutly bolsun. Owa tagaman gelsin, tagaman işlesin, tagaman bagyrymda gowuşdun. Şoullar görmek nesip edeyli. Elmedame gülki ýüzüňizden aýrylmasyn. Ha. Gel. Şöyle. Al şäher ýaşyň uzaýym bolsun, Hudaýym gelecekde geleceğim bilen bilerir. Yine oğullarım, kıyılarım, bakına kullanıp, artık çoğuluklarım, ödüğümü görüp, toyunu görmek, netibetin Allah canım. Hem iyisi öğünle toy oldun, yine derdime kutluya, sana bahsedi koy ver, kutla koy ver hani. Hani. Ova. Ýaşyň uzaýym bolsun, gaýnagy. Gelecek hem gosup ýaşyň uzaýym bolsun. Bala çağlaryň bagtyna, tagtyna töýenip ýaşaň. Artyklaryňda gowanyň. Hemesi öýüňde toý köp bolsun. Rewşenem saga baň geldin, saga man işlep etdin. Uzak ýaşadyk der. Şäher dowlatyň gutly bolsun, ýaşyň uzak bolsun. Elmedame her bir ýaşyňyzda, her bir ýübiley ýaşyňyzda şeýde oturmak we nesip etsin. Ýaşyň uzak bolsun. Taýda ýaşyň uzaýym bolsun. Menem elmedame aramyzda gel. Artyklaryň bagtyna gowanyp ýaşa. Rewşen agam senem sag bolup beýerden sowatlaryň üçin hemmesi. Näden can ýaşyň uzak bolsun, uzak ýaşa. Medame biziň başymyza janyň başyň dik bolsun Allah can. O. Hani kakamcan ýaşyň uzaýyp bolsun, bagtly bol. Däde sag bol, sowatlar üçin. Kuduçarya uzak ýaşa, ömrüň uzak bolsun. Hudaýym elmedam gül oýnak gelmek ne diýet. Sağlaryň. Dädemjan uzak ýaşa, Allahjan biziň bagtymyza janyň sag bolsun. Ne şu derejeye ýetirdiň biz hemmämizi. Okutdyň, öwretdiň hemmämizi. Menem nesip edenden diplom aldım. Sag bolsun arkaňdan hemmesem agamjan sag bolsun hem sowgatlaryň üçin. Kaka gutly bolsun dowlaňyň. Däde sag bol sowatlar üçin. Kaka bagtyr. Sag bol däde. Kaka. Uyak aşa. Yaşamasan. Daýbat bol görüň ýaşy bersin.
Çayrağa yaşımızda olsun. Doğum yaşını versin. Saçını toyalım. Doğarını olsun hemmeti. Çayrağa yaşımız diyeyim olsun. Göreceğin kolup olsun. Saçaklarını dine toyal olsun. Yaşımın yaşı uzak olsun. Daim artık çoğuruk kuğuruk görüp yaşamak nasip etsin. Başkalarıma hemmetem saçağımı toyalılıp ağayın doğurun karnaslı veciyip oturmak hemmem nasip etsin. Oğlum Rövşen Can'a da uzak ömür can sağlık arzu edin. İşleri oğuna ol koyuyorum patarkat için sağ olsun. Biz silahını Allah silah koyudayım. Hemen silah kalp atıyoruz, hemen silah sağ olun. O şey, oğluma da Rövşen'e de sağ olun diyen. Hemen de o milletlerim çağırası yok. O köpten köp sağ olun diyen. Sağ olun. Sizin hem ağzıbirliğine, cevizliğine, ağrayınıza, devletinize, seyla hormatınıza gözleymesin Allah'san. Hemme dilekler için bir sabak çalalım. Elmudama diler başın bolmağı aman, ata enen doğa bilen dilegi. Başı seyla gor her zaman, ata enen doğa bilen dilegi. Dünya verip gülüp bakar yüzüne, begener eze kaka diyen sözüne, Bağıt paylap bağış ederler özüne, ata enen doğa bilen dilegi. Ata ene beyik Allah'ın söyünü, yağışların kəvəm, qıvlam diyeni, əlimdəki bar qovluğu uyunu, ata enen doğa bilen dilegi. Yıkılsam üstüm kakıp bağlam dip bağıravasın. Gecelerini yatman meni ürebden atan. Birini sağ elimden, birini sol elimden tutup yürümeni öğreden ecim kakam. Cennet ayaklarınızın aslanadır sizin. Sayanızda yaşayan bana verilen ömrüm. Borcunuzu haklap, meni ayap saklap, mehir berip ululdan ecim kakam. Yerdeki kimeliğim ecim kakam. Yüreğim kim diyerim ecim kakam. Kim deyip sorulunu en yakın bağlalarına ecim kim kakam. Yerdeki kimeliğim ecim kakam. Yüreğim kim diyerim ecim kakam. Kim deyip soruluna en yakın bağlalarına ecim kim kakam. Ne mehriban tamaşaçılar, ne olsa soğutları qoşurduk. Ovadan tansları özüňe tamaşa edýäňiz.
Ceyhun Production size odan fırsatlar ötürüle. Yürüdü onu. ¿Un qué? Dame un Ok. Dame un qué? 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 Dame un ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa va a hacerle ranking can king can. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Con tanta chapa va a hacerle ranking can king can. Mambo.